Mehemenin önkü başlygy bolan Gurbanmurat Annaýew ýurtdaşyndaky türkmen halkyna garşy görüşmekde sogsuzlyga uçurandygy we Russiýanyň obyektiwlerini ýerine ýetirip bilmendigi üçin onuň ýerini şu wagtlykça Nazar Atagaraýew bilen çalşylmaly boldular diýip Guramanyň içinden maglumat berildi. Täze wezipe oturdulan Atagaraýew tez wagtyň içinde daşardaky halkyň oýanyşynyň öňüne geçmek üçin gerekli çäreleriň görülmeginiň tagşyrygyny aldy. Yeterli tejribesi bolmadyk Atagaraýew bu tagşyrygy ýerine ýetirmek üçin mehemeniň öňkü köne strategiýalaryna dolanmaga karar berdi. İçindäki çeşmeniň aýtmagyna görä, mehemeniň köne strategiýa boýunça geçiriljek çäreniň esasy konsepsiýasy syýasy hereketi halkyň namyndan gaçyrmak, halka garşy gorkuny we baslyşy güýçlendirmek. Ýene-de bulara goşmaça Türkmenistandaky jenaýetçi hökümeti güýçledip görkezmek mehemeniň öňde barýan aladasy bolup durýar. Meheme bu maksadyny belli toporlaryň içine ýerleşdirilen öz agenturasyny pida edip, ýagny basyldyk tutuldyk görnüşinde provokativ çäreler bilen amala aşyrmakçy bolýandygyny aýdan çeşme, bir hepdeden bäri ýurdun içinde meheme başygaý bolup, ýurdun daşyndaky halka garşy görüşmegiň dürli ýollaryny gözleýär diýip üstüne goşdy.